Hemmäňize salam. Assalamu alaikum. Häzirki wagtda dünýäde Всемирный премия diýende Oscar ýa-da Nobel kelläňe gelýär. Oscara sonody işgärlerine berilýär. Nobel bolsa edebiýatda, Bilimde, parahatçylykda, soňra ekonomikada goşulýar. Hawa. Şolara baýrak Şolara berilýär. berilýär. Premia. Indi şola barada gurrunga deýli. Dogry. İksem adamyň ady. Ýöne Oscar şuwata çelli kimin adygy bellide. Simwoliki goýulan ad. Bu berde teoriýa aýdylýar. Şo birinji sungat işgärlerine şonýal premia berilende, şo heykelçikde Oscar. Şo heykelçik berilende gazetde biri şo barada habar ýazyp otýka. Heykelçiyi görüp başga bir gazetde ýazýançy, bu men daima meňzeýär. Oscar daima meňzeýär diýipdir. Şo ýazyp oturanam, şo Oscar diýen heykelçiň adyna diýip şeýtip ýazypdyr. Bu ýöne aýdylýan da, dogrymy ýalňyşmy bellide. Nobel bolsa hakyky bir adamyň ady. Ýem 100 ýyldan gowrak Nobel ady bilen baýrak premia berilýär. Biri şo Nobel alanda şol adamy tanaýanlar gaty begenýär. Öýde begen paňyrsyna da geçýändir da. Sebäbi gaty prestijli baýrakda premia. Indi şo premia ady goýulan adam barada Fransuz gazet wagtynda ajaly getiren söwdegar ýoğully diýip ýazýar. Men berden medeniýetlere getip aýtdym da şonu aslında onu gazetde has grubra getip ýazypdyrlar wagtynda. Hawa indi aýtyp ber da şoň kimdigini. Alfred Nobel 1833-nji ýylda Şwesiýada dünýä ýene kimik injener ödem telekeçi bolan. Diňe özel tutuş maşgalasy telekeçi bolan Kakasam zawody bar eken wagtynda. Ýöne Kakasy 2 ýezek bankrot bolýar. Ýani Alfred Nobel bolçulygda, kynçylygda görýär. Kakasy bankrot bolandan soňra jigisi bilen aýlanyp spiçka satyp gününi görýär. Gelis gatga işleýän eken, 5 til bilen eken ödem. Edebiýat bilen meşgul bolýar, goşgy da ýazypdyr. Soňra kimia bilen meşgullanyp başlaýar. Meşgullanykça da şo kimiýany has gaty gowy görýändigine düşünýär. Ne şo kimia bolan söýgüsi öz durmuşynda üýtgetýär. Diňe öz durmuşynda, başga adamlaryň durmuşynda üýtgetýär. Adamzat taryhyna elmidama urşla, seweşle bolup duran zat. Ýöne soňky 1000 ýylyň dowamynda şo urşlaň, seweşleň stili üýtgedi. Soňky 1000 ýyllykda porak diýilen zat oýlap tapyldy. Kim oýlap tapylana bilinenok, ýöne Hytaýlar diýip pikir etýär. Porakdan soňra da dinamit oýlanyp tapyldy. Şo dinamitde oýlap tapan Alfred Nobel. Oýlap tapandan soňra dinamit bilen bagly bir näçe patent alýar. Bir näçe ýurtda 90-dan gowrak zawod gurýar. Dinamidi öndürýän. Zawod gurandan soňra gaty baýak gitýär. Şo baýlygy barada bir näçe hekaýa bar da, ýöne iň köp bilinýän hekaýasy bir gün hyzmatkäri durmuşa çykjak bolandan Alfred Nobel sorapdyr da ondan toýuňda näme sowgat bereýin diýip. Onu hyzmatkär aýtypdyr. "Ey maňa bir artyk maslahat gerekkä, bir günlük girdejiň berseň bolýar" diýipdir. Toý bolupdyka Alfred Nobel çek beripdi. Çeýiň ýüzünde de $100,000 diýip ýazyldyran. Pikretko şamaxal $100,000 nähili uly pul. Şu adam az pullar. Aslında Alfred Nobel'in maksady dinamidi urşda, seweşde ullanmak üçin dälle, gowy zatlarda ullanmak üçin oýlap tapyldy diýil. Ýani ýerde ullanylýar. Meselem şamaxal demir ýol gurulşygyna ullanylýar, şahtalar döretmek üçin ullanylýar. Gowy zatlarda önümçilikde ullanylýar da şo döwür. Ne bärde haýsy tarapdan seretýäniňe bagly. Gowy zat üçinmi, erwet zat üçinmi? Fransuzlar şamaxal şon erwet tarapyndan seredipdir da. Alfred Nobel bir gün Parisde gazet okap otyrka ýankaýdan sözüm. Ajaly geçirýän söwdegar ýoğully diýip özüniň ýoğulanlygy barada habar okaýar. Aslında gazet ýangyş ýazdyr. Ýoğulan Alfred Nobel'in dogany eken. Soňra Nobel pikirlenýär. Diýmek ýoğulsam şeý diýjekler o ýzymda. Ýa-myn derrew üýtgetmeli. Ana bir wesiýet ýazýar. Wesiýetinde baýlamyň 90%-ni, 90 götürümini adamzat üçin peýdaly zatlary oýlap tapýanlara etdiň kişilere bermeli diýip wesiýet etýär. Şo kişilere de baýrak bermeli diýär. Şweýçede, Norwegiýada fond döredilýär. Şo fondlaryň üstünden baýrak paýlanmaga başlanýar. Fizika, himiýa, saglyk, edebiýat we parahatçylyk kategoriýalary boýunça baýrak berilýär. Soňra ekonomika kategoriýasyna goşulýar. Baýrak hökmüne näme berilýär? Baýrak hökmünde altyn medal, diplom, pul baýragy berilýär. Şoňky hasap boýunça hasaplanda $1 million pul baýragy berilýär. Ýöne Nobelski premiýany alan adamlar pul baýragyny özleri ulanapla haýır sahabat üçin belli fondlara zatlara paýlaýarlar. Sebäbi olar pul üçin adam zok diýär. Nobelski premiýany özüm prestijli bolan üçin ýetik diýär. O pul gutarmaýar bundan. Nobel'in özü miras hökmüne 31 milyon Şwesiýa kronunu goýupdyr. Şu wagtky hasap bilen hasaplanda 650-700 milyon Amerikan dollary bolýar. Ýöne şu aslannoy pullan baýrak berilen ok. Şomaxal şonu obligasiýalary, aksiýalary goýupdyrlar. Şu taýdanyň götürüm gazandypdyrlar. Şu götürümden berilýär baýraklar. Elbetde bärde käbir ýyllarda baýragyň summasyny gaçyryp
beripdirler. Käbir ýyllarda da bermändirler pul bayragyny. Mesela 2-nji jahan uruşunda berilmändir pul bayragy. Insta da gyzykly bir zat bellek geçesim gelýär. Birinji Nobelski premiýany alan fizika kategoriýasyndan alýar. Ady da Wilhelm Röntgen. Familiýa tanışmy? Rentgen. Yine bir gyzykly zat Nobelski premiýa, Nobel bayragy ýok olan adama berilmeýär. Premiýany bayragy aljak adam ýok bolmadyk bolmaly. Sebäbi? Sebäbi Alfred Nobel pul bayrakdan soň şolar ýaly adamlar üçin peýdaly zatlar oýlap tapmak üçin, peýda zatlar etmek üçin ýene de şo işlere dowam etsin diýen motivasiýa hökmünde bellek goýýar. Ýok olandan soň hem izinde galanlara hökmänä pikir etýär. Ene soňky gyzykly bir zat bellep videony jemläýeli. Inje Nobelski premiýany, Nobel bayragyny bermek üçin jüriler bar da. Şo jürilere her ýyl Nobel bayragyny almaga münasip görülen adamlaryň sanawy berilýär. Şo sanawdan bir iş üçin ya bir adam saýlanýar ya da bir iş üçin bir topar gruppa bolam işlenen bolmagy mümkin. Şolary fondyň jürileri saýlaýar. Hemme agzalaryň sanawy kim-kimdigi aýdylmaýar. Konwertiň içinde gizlilikde 50 ýyl saklanýar. Sonra kim görese geldi 50 ýyl geçenden sonra arxiwatsiýaly konwert açyp görüp bolýar. Tawol gyzykly görüngläň üçin. Sag ol senem kofeň üçin. Bugünlikçe boldy. Hoş tawolun. Sag olun. Agda bolun. Like batın, kommentariýa ýazdyň. Başdyň ýastyň.